Sen kim? Nereden? Sola. Mardan. Düye çal başın ayladı mı? Yo. Sen kim? Nereden? Inni mene mardan. Toy kaçan? Belli değil. Belli değil. Toyam hype üçün mü? Hava diyeyin mi? Yok hayıp içinden. Hakiki. Hakiki toy. Nesip bol. Sola bilen. Biz... Lestro Leve dedi tade dara. Toyam hype üçün. Yok hayıp içinden hakiki. Hakiki. Be. Böyle ya. Başka olan tapmadın mı? Benim için başka oğlan tapmadı. O hype'ı güçlü rak oğlan. Hype için edilen o bu zatlar. Hakikat yani adamlar hype yaldırıyor. Hakikat hayıp bol yani. Özet hayıp bol edeyinip edilen o kadar. Edeyinip ediven bol mu ya? Ya sen düye çalıp bir zatla koştun mu ya? Estağfurullah. Estağfurullah. Koşan yok mu? Yok. Böyle ya. Nerede ne edip tanıştınız? Yani biz bir yarım yıl bundan tanıştık. TikTok'ta. O vakt men kendi TikTok'da da girem oktum. Tak prosto. Bir iki video atıp duruyordu. Sen İslam'a yazdın mı? Yok olmaya. Ne mi deyip yazdı? Ay dinle. Komentarıma yazdı. Здрасте. Direkt. Ben okey deyip direkt aldım. Falan sağ ol. Öyle böyle sonra TikTok düşüp başladık. Ondan sonra guruluşup başladık. Toy günü belli mi? Toy ayı belli, günü belli değil. Mende Telegram kanal var. Şu yerde 3 saniye çakılık davay rozgırış edeli. Şertlerini özün ayt. Orçayda da düşünmedim. Toyun balara. Шо sen toyuna 3 saniye приглашение. Пригласительный. Telegram kanalda rozgırış ediyes. Хорошо. Şertini özün ayt. Ben pikirleneyim. Böyle anda описание'da yazıp geçeceğiz. Aa. Ya biraz sonra yine soracak. Böyle. Öy var mı? Var. Maşın var mı? Var. Gazancı neyle? Presi var mı? Pres? Pres. Yok. Diga şey yok Kanada'da. Bırstuk var ama buna kalsın. Ulu del bırstuk. Bir sana presin var. Britanya ulu. İslam'dan gelen İngbet Sovgat. Aslında men için en bet savat emotsi. Yani eşi materyalini alanda saat. Saat. Rolex mi? Original Bulgari. Pul var da. Şu elindeki mi? Ne açmadı? Sekret. Modeli ne mi? Ne? Kamera görkesen. Komentariyada yazıp geçinler ne açma duruyor. Giyen brand ve en eşiklerin orijinal mı? Yok orijinal da. То есть контентің geldi. Kontentli bile orijinal değil mi? Yok.
Neme? Kontentim ýalylar. Kontentim marginal. Eşikde marginaller. Sen pikiriňçe adamlar näme üçin seni ızarlaýar? Maya biz gowur. Men açyk sözle açyk gurlayan köp düşünýän gowur ýa. Açyk aýdýan çekinema. Kirmişol. Gowur men ýerleýänem kän heýt edip. Açyk onda gürleşeli. Näçe mat gazanýar? Ay günlükmi? Yani ay. Günlük, hepdelik, ýaýlyk. Ay günlük 100 mat, 150 mat. Düýe çal biznesi kimiň ideýasy? Düýçal biz özdeýem. Düýçal je paşty 8-9 ay bar planna bay 3 ay barym ýöretip ber. Nesip bolsa ýene täzenim ma gowy inşallah düýçanyň gapdalyny. Gowy düýçal şu wagt gowy ýörap dur. Başga wagtda da %80% magazinlerde, kafelerde bizden düýçalymyz bar. Näde fikirleňe geldi? Men öz gowy ýan atlym etýän. Şunam düýçalym gowy ýadym başga wagtda nira magazinler bar, soň düýçal ýok. Soň ýörüýte öz o ama gittim. O taýdanam didim, aýda hemme ýerde bolsun men ýani gowy tapmaýanlar wadyr didim. Şu wagt ýene öz gowy ýan bir içilýän adym ma suwum. Onuň şonam nesip bolsa şu wagt şolam magazinlerde ýok. İnşallah şolam magazinlerde özüm bolar ýar etjek. Onuň olam gowy şun ýarak ýörer. Düýçalym gowy ýörer inşallah. Onam bir soala bilen bir haýr. Olap ýörer. Toyu düýe çal satma üçin edýäňizde? Yo, düýçalar ne? Düýçal wapşe kelläde gelen okdy. Öz düýçal näme bolup gitdi. Mun pul berim mun ýa pul näde mun ýa reklam etdirip bolmaýar bilýär. Men nira barsan şu 3 videom berdiňe düýçal. Hudaý tarapyn bolamyz bu zat. Näde bu işe kelleňe geldi? Çal satma. Çal satmak. Şu dön biznes edetim gelip şu diýdim. Aýaň magazinlerde ýokdy, gittim. Başladım. Video çekip başladım. Bulam ýöredi. Goýan videom ýöreýär. Adamlar gowy ýa gyzyklanýar. Şeýdem ýörak gitdi. İçenlerim gowy beni ally. Şoň üçin ataýar. Näçe video näme ýörände de adam gowy bolmasa ýöremeýär. Dogrymy? Bir gede geçer, ikinji gede geçmez ýöne. Şo bir kafe, şo bir magazinler her iki günüň ýa günlük alyp dur. Значит, gowurdylar. Gowy. Gowdar bolsa durardy bu wagt. Günüňe näçe litr satýan? Güne 1,5 ton, ay 1 ton 250 2 ton alar ortaça. 1,5 ton diýýarlar. Düýeler özüň sagýaňmy? Wagtym ýok özüm sag. Sağlam. Sağlam. Ýene näli işlemle meşgullanýan? Ýene näli reklam alýas. Efire diýdim, efire edemem. Näme üçin? Ay soala ruhsat beren o efire etmediydi. Başka işler ettiydi. Efire diýen ol adamlar elbetde atlar pikir edýär. Efirde aklatlar çynnyr edýär. Şu wagt kinodaky zatlar çynnär. Efirim şöyle kino ýarakdy. Şoň üçin ay adamlar maňa garşy elbet pikirde bolar. Gowur fanatlar kän efirde men öňüme geçen ýok şu wagt sen 3 ýyl 4 ýyl bar menden köp görlenem ýok Türkmenistana Hudaýa şükür Türkmenler arasynda gowy walet edip padeşke diýenlerim az sponsor edýänlerim my firma. Ýöne şo derejede de garşydaş adamlar amma. Onuň lutsy men özüme düşman gazanmaýyn, efirden aýrylyp, şunýary reklama, düýçal, inşallah aýtdym täze biznes. Şo zatlar ederim gowy diýip, onuň efirden ýoşuklarına aýrylyp, galanam maňlay. Şo efirlara çykan wagtyň. Şo döwürler özüňe efir karol diýip bilenmi? Efir karol diýip millet diýär. O özüme diýär, gowunum etdi. Ne şu düýçal etdim, düýçalyň karolum diýsen ola men ýaly Türkmenistana düýçalda beýtip reklam edip, muny ýaly düýçaly tanadanam ýokdur. Efirim şeýle, efirde de men baran işimde şon ýaly adyr. Ýene men şu garantisin berýän täze önüm öndürjek diýdim. Men şu önümde de özüm nomra diýen boljagym bilen maňa adyr şu wilkan berip, istem şu wilkan tat
şuň üstüne durdy. Men şunna da nomra diýen boljagym bilen. Näme deyin, ul söze toba. Mesela dakanza jo kelleme hedef koydum mu şonu etmeli. Şon ýaly menen ýa. Etşeme de gowulmet inşallah ne diýet çal boldum mu efirde bolduk mu ne efirim aýrylar şu wagt özüňe öňe pikir etip gör. Ne videoda at koýas. Indi videolar näle ýöne de boy blogger bilen prosmotor statistika deňe görä 3 videoň bermen. Ya biz inşallah täze suw çykar häzir täze önüm bir aýyň dowamly onuň görersiň. Gördüm. Maşon ýa kelle goýan hedeflerini başarmaly. Ol şans diýipler köp kişi maňlay net Türklerin bir sözi var ha. Näme de gayret aşykdyr diýär, Allah da gayret aşykdyr diýärmi? Ya maňlaydy, şon ýaly sen algasaň bolýar. Sen algaýas. Şu aýdyşmaly Telegram kanal bar. Ekskluzivni sandyk. Onu. Diňe ekskluzivni kontent şu ýerde bar. Şu ýerde şu aýtmadyk soň barada biraz maglumat ber. Diňe şu ýerde paýlaşýas. Sen Telegram kanalyňda şu suw barada aýtmadymy? Ýani düşünmedim. Şu wagt häzir aýdan o. O näme diýini? Opşi. O önümüň, täze önümüň näme diýini? Şu Onu önümün adyny, näle suwlugyny şonu aýdyp geç, onu Telegram kanala ýükleýäs. Düzünne de düşünýär tamam bir da atys ýaşagyny fruktry magazinlerde boljak şekilde tagym wapşe başgaça gatowsu Sen здоровый образ жизни, короче, да? orşa bilem näme diýär. Näle bolýar? Terjime etip berel. Sen sagdyn durmuşy gowerýär karaç. No, sağdım. Diýär şalamyny köp kişinin şu wagt gadym suwlardan aýdyp diýär şal çe. Ony bilen şon ýaly adam aşy. Upakovkalary köp pikirlendiňmi? Pakovkalar mı? Ya, inganda tadı pakovka. Ete hiç olsun daş näme? Içim adamım şon ýa daşyň näme? Daşyňym normal, daşam ete içi. Sıgram satýan? Hmm. Soň näme satýan? Sıram satýan, maşynam satýan. Satýan burada satýan. Wajyp soruklara geçes. Millen oýunjak mı? Millen oyuncak mı? Biraz pikirlen, häzir gaýt gelýäs. Большой oýunjak mı? Pikirlenjek mi sene? Az gaýt gelýäs. Lele pırçam. Bilene diýäň. Blogger däm Instagram. No. Pırçam. Sen beni uğraştıracak var ya diye. Oyuncak değerler kardeş. Prost soruk da. Men üçin oyuncak der. Sen üçin? Ancak da adam Top 1, oglana gelişmen häsiýet. el gallyrmak. İslamda ýene näl häsiýetler gowy göreňok? Ýa sanda o häsiýet ýok. Kimde bar? Bilemok ýene umuman halamok şu häsiýet. Şu wagtaça taýyky gördüňmi? Ey, kiçilimde diňejemden urulýardym. Atak ne? Men urýan, urulamok. Toýuňa haýsy blogerlary çağırmaýan? Hemen toyum var ha. Yeke jaňat çekkel. No Instagram'da gurulacak ya TikTok'ta gurulacak. Adamlar şu toyumdur. Kim boş bolsa gelsin. İşiniz da arkaýyn edin. On ýaly ýürüýte men toyum üçin wagt aýryp çykdy jet beşi alyp gelmez. No öyle wagtlar bolsa gelsin. No kafeye gelir yani. Gelsin çöreğini Näçe bilen? Ya Türkmenistan'ın halkı gelýär diýen beýdip TikTok'ta paýlaşdy. Yol, blogger zatlarly tanadýanlar diýip aýdarsalar. Abistanlar geldi. Şon Akrana bolýarmy? Gapyda. Moş bolup biler. Pikirlenmedim de o zatlar dogrymy. Face kontrol. Näme bolup biler kanes. Haýsy blogerler geçmeýär şu wagt? Men erwet blogger, men emmes bilen, o emmes gelsin. Men hiç kim bilenem. Men prosto ýadym.
Şoýam gelsinmi? Geliversin. Näme geldi? Nähil tans oýnanda oglanlar däldireýär. Bilemem. Определенно bir tansymyň stili ýok. Her ýerde ütgeýär. Her ýerde adamlaryň göwnüne ýaraýar. Ýaş wagtyň tansa gatnaýadymmy? Tansa da gatnaýadym, öýde özümem düzýädim. Kiçilikden gelýän. Krужок gatnaýadymmy? Ýok, break dansa gatnaýadym. Indi islamdan başka blogerler näde prosmotr almaly? Onu pikirlendiňmi? Content öretmeli. Adamlara yarajak zat, adamlaryň interesini almaly. Любой blogerim galyp bilýär. Content öwredi. Content wow bolmaly, adamlara şol yaramaly hukman. Haýsy blogeri sola tanymal etdi diýip bilen? Men tanadanım. O, Men kim tanıttım? Men sen sola ya? men diňe özüm tanıttım. Başka hiç kim tanıdın o? Yo. Это уже blogerler biri-birine kömek etdi. Ete kömek etmek bile kalap düşýärler. Yok, kömek etdi. Imенно kalap düzýärler we şo kalap bilen iki blogerim bile galýar. Hiç kim biri-birini gallyrmak diýilen zat ýok. Biri-birini gallyrsa meselem, şol adamdan gitse, bul adam pese gatjak bolýar. No, halk gowurýarmy, значит, это уже контенттин ýaraýar. Näme üçin ve haçan TikTok'a başladın? Men aslında 2019'da başladım. 2019'da samsyk video düşýärdim. Tipa selfie. Aslında geçen ýylyň maýyna tanalym men. Tanap başladım. Daşyndan kamera pırlanýan gyýdy. Köp pul kazandın mı? Yo. Примерно ayına näçe mat kazanýan? Her hili. Misal üçin şu ay näçe mat kazandın? Hey. 1000 manat diýelim. Gyz TikTok blogerlaryň arasynda özüňe näçe jer berýän? Давай, пусть будет 2. Birde kim? Birde has öňden gelýän we has böyle miraboy urovня tanalýan Gulçynar diýip bilýän. Men miraboy urovня intakt. Olar ýalçykam ok, ýani nähip bolsa. İkinci yerim sen. Da 3 aydaly. 3 ay diýip bilemok. TikTok'kan göremok. 3 yok. Ba, ken. Gyz blogerler gatken. Ene men bilemok, görmeýän bolaýmysam. Miss Türkmenistan kim? Miss Türkmenistan ken sebäbi Türkmenistany owadan gyýlar ken. Top 3 owadan gyz. По моему мнению, Ала. meň pikirim bilemok. Top 3 ay diýip bilemok. Sebäbi ken gyýlar, owadan gyýlar görýän we 1-2-3 diýip goýup bolan olar. Meselem bir men diýip diýär. Top 1. Bala men ýani. Men owadan boldy. Balya. Türkmen rap'te kim karol? Ama yaptı kim karar? Bah. Peter. Özüňde halamayan bir häsiýet. Слишком нервлы. Çalt gaharlanýar. Gaharjan. Güneleriň haýsysyny bilişleýin edýän?
Günelerin Günelerin. men güney iş edip mi var? Melek misin? Bolup biler. Güneyden ok mu? Ay bir men oraya diýäýim eden. Şotar. Ýa-ni diýde el galdyrman alam. Öýde şol. Ýylar. Özüne galdırma goyan ok ne özü galdırıyor. Mesele ýok. Kallar ya. Sal kol ya da vasile totir be weltel böyle hadi. Tuşuş ver gali wala pasta ya şey totir ka tifir oturman ya. Tez rubrika layıklık. Sen paka o tayyabreler aylan gaydan. Biz hazır İslam'dan 2-3 san sorak sorayız. Soň sen gelýän şo soraklary sen bilmeli. İslamyň beren jogaplaryna wa. Okey? Da biraz aylan gaýda. Solan go gören renki. Ak. Solan halayan gülü. Gül belli bir gül hala nok no boy ulan o var ya oluf. Senin haýsy häsiýetiňe sola go görýär. Men onu adam neme diýär çağatyn näil söýýär. Bilen çağan mol söýýär. Şu çağatyn söýýär edip söýýän mol şonu goýan. Men geldim. İslamdan cevaplar aldık. Indi senden gızıklanýas. Senin in go gören renkin. Ak. Bildin mi? In go gören gülün. Piyano. Sen ne dedin? Ben piyon almadım ama. Yani ben küçüyle kulalım papatyalım men mesem gowar ya men palanun gowar yani no. Ay piyon gımmatta gowar. Men kan gımmatta dal mayaqda yok adamlar pullat ya olin ne pulluk der. İslamda haýsy häsiýetini köp go görýän. Näme diýsem bolýar? Gaharlanan ok. Takoy spokojny, relaks. Men gaharlanýan ondan bolýar. Sen biraz aylan gaýda. İslamyň halayan maşyny markasy. Наверное, Lexus или BMW. Lexus IS ya RX var bilir. Sendeniň İslam näçe gyz bilen gürleşdi? Gel. Näçe? 10 plus. Senin haýsy häsiýetiňe İslam has köp go görýär. Наверное, düşüncemi. То, что düşüncem go. Понятием go. Şşt! Halayan maşyn markan. Lexus yes. Soladan öň. Nersan gyz bilen söýüşdiň? Bar. Obram dinge telefon. No yani yaz online. Zor gözüküyor. Yo, bu pahodu jogap sola üçin.
Hatta hakikattan bolan cevap näme? Серьезно отношениям я, Umuman. yani dostluk mu? Umuman. Yo, söýüşdiň diýene. Enne söyüş Duygu. erhili duygu var da. Misal için. Yani bir köçede yürümekka El tutuşan gyzlar. bir Sen gulaňy ýumyp dursaňa bukvalno 2 sekund daway. ayıp köp. Solany haýsy häsiýeti üçin go göreň. Taşny haýsy häsiýetini köp go göreň. Akıllı, düşüncesini. Yaş kiçem orada düşüncesi bu. Ali ma köp zaten uğra diye de men biraz kiyin ondan sonra da torpileye. Rus dilini öwredýär. Ya men bir zat diýsen ýok diýen, ta telefon barlar, näme diýsen ýok ýok da. Rus dilini ne? Rus dilini men ýigirmäşler öwrenmekden. Näet öwrensin bir ýaly bilgisi. Maşgalada birisi bilse ýetedi. Ha, masalada birisi. Men Rusça düşünüş bilýän, brat, ne problem. Derdim İngilizce bolsun, Hytaýça bolsun, näle barsam gülüm öwrüp bilýärmi? No, dil hukman almen üçin. Kalym näçe man sorady? Näme? Kalım? Kalym. Ha, kalınmı? Ayon Mahir. düşündüm. Entek birleşemde o vardı. Bir jaý diýdi düýnüň oyna, doğru. Bir jaý etberseň bolýar diýdi. Nirde jay? Berden, şäherden. Bir jaý. Aşgabatdan. Ha. Ay menem nesip bolsa diýdim, näme? Bolmasak da atmam diýdi. Sen düşündi. İnsan barmy? Näme bolmy? İnsan. Evet. Bilit soraklar. Men sorak berýän, sizler maksimal tez jogap bermeli. Yalla. Çal. Cevap bolmy. Kaçarsın. O, çal. Öğrep durýarys. Opş sorak. Milyoner ya show blogger? Şu kim? İkinci kim? Большой. Milyoner. Yalgıstım. Milene. Ay böyle. Ha? Düýe çalma ya solo? Solo, конечно. Sana yazmapmyz. Toy edýäniňize entäm inanmaýan adamlara bir zatlar diýjek bolsaňyz, yüzlenip bilýäňiz. Taka da sen birinji. Yo, näme istedimiz? Bir wagt gorkadar. TikTok'ta görýän dadyňyzda hemme zada hype etmeň. Hype berýär, çyn ýerär. Eşi biz çyn ýany olsak, значит çyn. Eşi hype diýen olsak, значит hype. Ýa bir kez edal. Like. Спасибо.